Ata-babalarymyzyň ýörelgelerini belen sarpa goýan hormatly prezidentimiň köklerini gadymetiň şuňluklaryndan alyp gaýdýan türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek bardak tawşyryklary berkarar watanymyzyň ähli ýerine bolşy ýaly lewap welatyna da giňden durmuşy geçirilýär. Ene mamalarymyzyň çeper ellerinden çykan dünýä meşhur hal we kilim dokumak, keçe taýýarlamak ýaly ilk hünärleri özüniň ajaýyplygy we şuňur pelsepe ýugurlanyny bilen tapawutlanýar. Dokmaçylyk senetlerimiziň arasynda milli aýratynlygy we medeni ruh gymmatlygy öwrülen, dursuny çeperçiligi ýugurlan ugurlaryň birem kilim dokumak sanatdyr. Çünki kilim dokmaçylykda özüniň dokulyş täýärleri we salnýan nagyşlarynyň görnüşleri bilen beýleki dokma ödümlerinden düýüp götür tapawutlanýar. Kilim tarih wagtlardan bäri öý hojulugyny düşük hökümine ulanmak bilen aýratyn berklige eýeder. Bu gadymy senediň inçe sirlerini ýaş nesle öwretmek işleri welatda giňden ýagylanýar. Welatyň ähli etraplaryna esasanam Sayyid Hojumaz halaş etraplaryna bu gadymy senediň hasam giňden ýaýranlygyny belläp geçmek gowunurjydyr. Muny bolsa Sayyid etrabynyň suwf hojuluklaryny alyp barlayan işle mysalyny da aýdynlyk bilen görmek bolýar. Umuman kilimleriň ähli görnüşleri dokulyny goýun ýüň saýlanyp alınıp, dürli renklere goýulyp, egrilip, ýürüýte ýüpler taýýarlanýar. Kilimem edil hal önümleri ýaly ýürüýte gurallarda ýurdulup islenýän ölçügine göre dokumakly taýýar edilýär. Kilim ölçügine laýyklykda bir ýa-da bir näçe adamyň gatnaşmagyna dokulýar. Onuň edil halyn ýaly orta göýler we gara nagyşlar bolýar. Kilimler esasan öz aralaryna salnýan nagyşlar bilen tapawutlanýar. Häzirki wagtda kilimiň gara nagyşlarynyň aýrylyp tutuşlygyny orta göýler bilen dokulýan görnüşlerim gawat gelýär. Kilimleriň ýüzlerindäki dürli owadan nagyşlar türkmen tebigatynyň dürli öwüşgünli renklerini özüne jemläp, türkmen öýlerini aýratyn bede berýär. Kilimden horjun, ýan toru we ýene-de başga bir näçe durmuş hajatlar üçin ulanýan zatlaryň dokulýanyny bellemegen möhümdir. Şunun bilen birlikde hut soňky ýyllarda bolsa, bu gadymy senediň inçe täýärleri giňden ulanmak bilen bir näçe önümleriň dokulýanyny belläp geçmek gerek. Welatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpa goýan, onu öwrenmäge we hasam kämilleşdirmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we bu başlangyçlar uly buýsanç bilen dowam edýän Arkadagy Gahrman Ferdarmyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.